Üstadi menur yekici hatayran algıyım. Ençemi yıllap Orset padşahlığım, sonra Esser döwründen täşuun için Orslar ayarlığından gunuwatar yurtlarının nähil zalimdigini ýyklyklap aňyr otyrdy, emma hakykatyn nähilligini biz ilmi taryha synlap gözümüz bilen görebilýäs. Ben şu at Amerika'nın beýle gunuwatar yurtlarynyň ýüzüni ýuwasym gelenok, elbetde olaňam gudalar yetikdir ýöne iň bolmanyny dünýäň şuňky taryhyny garasam, näme sebäpli özlerini bilimli diýip beren käbir haramzada illetlerimiz henizem öz halkyny doly hem objektiw hakykaty aýdasy gelenok. Näme sebäpli şu diýýuslar Siriýa bilen Liwany ýatlap iň bolmanyny biziň dowduk mekanymyz bolan Türkmenistanyň işini Orsiýanyň haram siýasaty sebäpli bolup geçen hem dowam eden wakalar aýdaslary gelenok. Eýsem şu şakaşyny Türkmenistanyň geopolitikasy edil Rossiýanyň eli bilen amala aşyrylanokdy beýsem. Şol Ors paşasy döwründen başlap şuny içenmi onu şu Orta Aziýada esasen biziň ýurdumyzda bolup geçýän zatlar diýmek Rossiýa ýekete alyp barýan siýasatynyň netijesi bolýardy. Şeýlemi? Ýa Göktepe galasynyň 45 000 türkmenler bilen gyryp taşlan eýsem Amerikanlardymy? Olaň paşty 24 000den gowragy diňe gaçyp barýan aýallar, çağalar hem garrylardy. Şolaň ýyzynyň ýetip gylyç bilen iki bölen eýsem Amerikanlardymy ýa belki başga gunuwatar ýurtlardyr. Inni bolsa Rossiýanyň hökümeti şol zalimliklary eden general Skobelowy öz milli gahrymanyny öwrüp oňa ýadygärlikler goýýarlar. Emma şol melgumyň kuntuhanaň içinde bir jelebiň etegini sifilisten haram ölen hakda hiç ýerde agdanoklar. Biziň käbir jurnalist smoklamyzam şonu agdasy gelenok. Ýa gaty şeýle Orsiýany gowurýarlarmyka? Onu belki siz halkymyza aýdyp berersiňiz. Şol Rossiýany gollap oturan bir topul türkmeniň binamastlary. Aýdyp beriň onu özüňiz. Biziň halkymyzda iň bolmanyny şol 1916-njy ýylda bolan Orta Aziýa uly gozgalan hakdy. Näme üçin şonu ýatdasyňyz gelenok? Ya o hakda da eşitmediňizmi? Şonu Ors padşasynyň karary boýunça Orsiýanyň ençeme gelmişik raýatlary Orta Aziýada, ýagny biziň ata-babalarymyň eýlap oturan ýerlerini kanunsyz hem adalatsyz öz hususy eýçiligine geçirenler hakda. Oň üstesine de Rossiýa imperiýasynyň şol wagtga alyp barýan birinji jahan uruşuny fronta kömek hökmünde her oblastdan 250 000 adam gul kömegine iýerilip şolaň ähli emlägini hatda soňky malyny çynny elleriniň konfiskasiýa edip ençeme musulmanlary açlygy sezewar edenem Rossiýa hökümeti diýip onu aýtmaly ekeniňizde. Ýa bolmasa ýatladyňmy siz bu jony bilen gyzyl goşunyň türkmen halkyna garşy eden zalimliklaryny? O da ýüzüň Türkmenistanyna eden etlikleri Orsiýanyň hökümeti henizem gizläp saklaýar. Hatda şol 1931-nji ýylda Gazaklaryň amala aşyran gozgolan sebäpli paşty 1,5 million gazaklaryň Türkmenistana Hataýa gaçyp gitmege mejbur bolanlaryny onamy ýatdadyňmy size? Şonu şol gaçantkylary kömek edip öz oglaryny gizlän türkmenlerim bu jonyň goşunlary soňra oglar bilen gyryp taşlan hakdy. Onamy aýdyp bermeli ekeniňizde. Rossiýa bu zatlar şuny üçin gizlin saklasy da, emma gyzyl goşunlyň şonu eden zalimliklary Orta Aziýa halklarynyň henizem ýadyndadyr. Men 15 ýaşymda Kamtaw tawalarym çölüni kanikulary 3 ay işläp gaýdymdy. Şonu ýaşyla sataşdym. O pahyr esli wagtda çölde çopun bolup işläp berdi. Şu bu jonyň gyzyl başlygy şoň owazyny eden zalimliklarynyň diri şaýaty sebäp o pahyryň ähli owazyny maşgalasyny şu sanady 8 aýlyk erkek köýük jüýsini gyzyl eskerler ştyklara galdyryp owada uklanlary öz gözü bilen gören adamdy. Şol owadan diri galan ýeki şoň öýde boldy şonu. Şondan soň şu ýaşyly basmaçylyň toplaryna goşulyp soňra paşty 20 ýyl türmede oturup çykdy. Şol ýalam ençeme owlaryň bolanynyň siziň habaryňyz bar. Barmydy? Siz hewer pikirlenip gördüňizmi näme sebäpli biziň halkymyzyň demografiýasy eýleki milletlere görä henizem şeýle pes bolup durdy? Iň bolmany şu goňşy Owganistana arasam, şolaň ýylatyň hasaby şunlukça paşty 32,5 million adam. Bolmasa şol pahyr ýurdun asyrlar boýy gözleri uruşdan açylanokdy. Kim gyrylsa da şolar gyrylmaly şakaşyrdy. Onu sebäbini men size aýdyp bereýin. Şol Ors padşalyk döwrüm. Soňra bolsa rewolýusiýa döwrüm Ors goşunlara garşy iň bir gadaply görüşen milletleriň arasynda ýemine biziň milletimiz saýlanyp durdy. Şol sebäpli Orsyň hökümeti türkmenlerden ölermen gorkup biziň milletimizi kökü bilen gyryp taşlady. İnglisler däl, ýemine Rossiýanyň hökümeti. Baňanyň dokmy? Onu dinleň şulaň wekiliniň diýen zatlaryny. Şu da resmi tarapdan Orsiýanyň wekili. Российская империя с Британией бились за Афганистан, и постоянно там были войны со стороны Британии. Мы к ним хорошо относились. И они хотели бы, чтобы Россия могла бы как-то вот не господствовать там, но
они могли обращаться к нам за помощью. Потому что рядом в Индии, тогда Пакистан входил в Индию, они видели, как британцы расправляются с местным населением. А в Средней Азии, которая была уже под властью русского царя, хорошо все относились к местному населению. Поэтому они не являются террористами. Большевиков считали экстремистами, радикалами, варварами, но другой силы с 20 года до 91 года не было. Поэтому все страны, включая США, вынуждены были, признать, привязали голову. Вот где были экстремисты, радикалы. Так этих большевиков признал весь мир. Поэтому вы должны понять, что все государства мира исходят из реальности. Bu hayvanın özü şol 1917-nji ýylda häkimlige gelen zalimlaryň porsy nesili dämeýsem, onda siz bulardan näme garaşýaňyz? Başga ütdüşik dähil siýasata garaşýaňyz. Eýsem edil orsladan bizim milletimiziň iň bir sagdyn hem batyrgy genofondynyň üstüni pesinden 3 asyr ýzyna serpip taşlan. İnglisler Indiýany paşty 300 ýyllap koloniýasy ýokunda sakladylar. Şolara ençeme zalimlik edilmişler diýip diýsem orsadyň özü dämidi ýol boý bagyryp oturun. Onu siz bana düşünecek olun hani Hindi milletine İnglisler tarafından beýle zalimlikler görkezden bolsa onu näme üçin şuwlukçy olan hasaby 1 milyard 300 milyon adamdan ibaret. Emma bizim hasabymız 6 milyonu diýenok. Näme üçin şolaň ýurdunyň içindäki gedaýçylyga garamazdan şuwlukçy immini şolaň spesialistleri dünýäň ähli kunjukturyny iň köp sanly spesialistler hökmünde bellenip otur. Näme sebäpli käbir jurnalist smoklar size Amerikan Owenston'naky siýasatyny anyklan bolup, emma şo ýurduň ençeme ýyllap immini gunwatar ýurtlaryň eli bilen gurulan asudalygyny ilki bilen 1973-nji ýylda immini SSR bilen ýakynysny şoturan Muhammed Daud Khan ýumranyny hakyna aýdasy gelmediki. Soňra bolsa SSR diýen etdirmeýän Muhammed Daud'un hut özüni 30 tane maşgala agdalary bilen şolaň arasynda hem 5 tane çagasy bilen aty öldüren ofisiýerler soňra Nur Muhammed Tarakiň täze sosialistik döwletini belli wezipelerdi eýlendikleri hakda hem ona aýdyp bermedi. Soňra bolsa ýam Tarakiň SSR'ň spetsnazy ýastyk bilen boğup öldüren hakda hem aýdyp bermediler. Ona diýmek owan toprağyny şuunki bolup geçýän wakalar eýsem kimiň eli bilen şundam amala aşyryp otur. Ya entägem hakykaty görüňokmy? Aslında sizin habaryňyz bir bamy. Şu wagtky Hatay döwletiniň döredilmegine hem güýçlenmegine birinji itilge beren kim boldy? Onu muny ýatladyň. Hatay döwletiniň ilki baş tutan bolan Mao Zedong hakda sizin köpüňiz eşdensiňiz. Ýöne bu adamam öz wagtyny edil SSR'ň kömegi bilen hökümdarlyga oturulan marionetkädi. Ondaşynyň Mao Zedong'un ikinji ýylynyň bolan Mao Anin atly oğlunyň Sowet goşunyň podpolkovnik zwaniýasyny götürýärdi. Edil şol häzirki Demirgaz Koreýanyň birinji lideri bolan Kim Il Seng'in hem Sowet goşunyň podpolkovnigi bolup hökümdarlyga oturulýarly. Inem şo ýurtlaryň akwalyny sinedip görüň. Bizimkiden goýer barmy şolaň? Ýene-de şo totalitar döwletler. Aslında Russiýanyň barmagy degen ýurtlaryň içinde haýsyrlar asuda hem parat ýaşabildi. Şu çaka içinde maňa bir ýatladyňany inem gunwatar ýurtlaryň alyp barýan siýasatyny uralýan döwletleri seredip görüň. Siz şolaň haýsyny ýaşasyňyz gelýär? Özüm berdi iň gülgünç adam şo ýurtlarda hatda Orsiýanyň hökümetiň hut özüm gaty ýaşasy gelýär. İň bolmanda şolaň hemmesiniň maşgala agdalary, çagalary şu taýda ýaşap bolýar. Orsiýetde ýaşasy gelenok. Şu Orsiýede propaganda diýenler käbir jurnalistymyz ýaşamaýşýar. Näme üçin? Seýür Orsiýede ýaşaňok. Näme üçin? Ýürenji gunwatar ýurduň içinde oturup gurlaýan, Agir Orsiýede gurlap gör, şo taýdaky ýaly laqqyllap bilsem, erkek diýen zat. Ýöne sen bilýän kunyň içinde ýoğun ýanalar sen taýdan. Iň bolmanda şuunky Owganstanyň içinde borup geçen wakalary çuňrak garasak, näme sebäpli hemme gunwatar ýurtlaryň Amerikada öz ýylatyny ekstreny evakasiýa edýän bolsa, emma Orsiýanyň, Hataýyň, Türkmenistanyň, Pakistanyň pasolstwlary gymylaýnam diýen oklar. Aýdam tersine bular hut talibanyň öldürip orap otur. Meni diňläp görüň Orsiýanyň pasolu jurnalyň aýdýan zatlaryny. Наше посольство уже охраняют талибы. Они еще раз переподтвердили, что ни один волос с российских дипломатов не пойдет. Вы можете работать спокойно. Мы хотим, чтобы Афганистан был цивилизованным, чтобы не было терроризма в Афганистане, чтобы не было наркотиков, чтобы соблюдались права человека. Bulaşa kim zat gulaly urluk diýen bolýar.
Narkotik olmasın diyen olayami? Onu in olmanına 2018 yılda Argentina pasolstosunda 12 çemedannaki 400 kilo kokain bilen kimi tuttular kan. O kakkurun özümüz şovalın vakaların kronologiyasını. Otada şol doňuz Lavrov'un amady geçişe, Orsiýanyň howpsuzlyk gurulmasynyň başlygy bolan şödür Patrushowyň amady geçişe. Sebäbi şo kokainler Patrushowyň öz hususy samolyody bilen ençe mesapyr Rossiýa iýerleýän eken. Hatda Putiniň amady alýar. Ýöne bular şo başlanyda hamala pasolstwan işgärlerim munun habarsyz ekenligini dünýäniň üstüne ulýarlar. Yine şuları yalı baraygalar mı bizim halkımızın akvaryum çözecekler. Şu haramda adalarımı dünyanın akvaryum çözebilecekler. Siz hey özümüz durun namus edin de yok mu guturanlar. Putin'in kimdiğini hem haysi deşikten çıkanını haktı. Bir vada yiyem ehli dünya biliyor. Putin'in haysi kriminal grupasından çıkanına şenini belli bu adamın. Şondaşınnak oturun ministerler hem biznesmen dostları şol bandan ön kağıdalar olup çıkanları haktı hem dünya biliyor. Putin'in hakiki akval tarihi hakkı ayratin süjet etmesin iki sözü ağır olur. Onu demek şu atları bilen sıkıntım. Şu Orsiýanyň eteğini bizi yine de iteklap salacak olan iyileşlerimiz demek yurdun hem halkın akvalini banditlerin eline tavşacak kolalarına. Şöyle mi? Eysem siz görüňiz ýokmy şu an bu hökümet öz halky bilen näme diýenini? Men milletin garşydaşy däl. Halaýyklar. Men ençemi gowurşyp beren orsoslugum şol ýurtdan dawno gaçyp gaýtdylar. Sebäbi geljeginiň ýokdugyny düşündiler. Rossiýanyň halkynyň akwaly şowat bizinkiden tähel gowrak diýemezdik. Haramula ora Putiniň bandasy конечно akylrak görünýär, emma bularym zannyny owurlyk eni amykly ýer tutansoň başga zat akyllar çatanok. Şoň üçin gadyrly Rossiýanyň propagandistlary hem wapadalary men düşünýän siz üçin şu problemleri agzanyňyzdan her türlü kelle sowmajak teoriýalar bilen ýene de Amerikany aýplap aňyrmak aňsatdyr. Ýöne bu edilen oýunyň esasy oýunçylaryny görmek üçin siziň ýa bilimiňiz ýetnok ýa akylyňyz ýa da belki Putin'den gelýän aýlyňyz päsgil bolýandyr. Onu diýmek türkmen halkym inni şol Orsiýanyň içeri işler ministri bolan doňuz kelle Lavrov'un aýdyşýaly bize minni talibanlara teröristler dälle akylly hem münasip adamlar diýmelmi? Ol öz ýylatynyň ýarsyna bular ekstremistlaryň hatyryna boşýar, emma hakiki teröristleriň bular üçin janyal dost bolmaly. Edil şu bizim yurdumuzda eşilgide oturan hayvan haram oluyalı. Daşını içini edilip näradyçylygyny bildirýän öz halky ekstremistler hem dönükmüşün, emma hakiki teröristler bilen bular gorkujuny doňa koşmakda taýyn. Ya biz bilmeýändir söýdýänmi? Mahamçylar şu paýtagtymyzyň elitkalaryna haram boly balana saçyp şu talibanyň baş tutanlary üçin 20 mäşler kwartira berenini hakda. Innem şular ýaly mallara arka ýurdumyň içinde girip gaýşaşyp keyip çekip vermeli. Emma öz neresi halkı olsa kösünüp eci çekmeli şeýle mi? Eýsem siz doňuzlar kimin elinden şuwat haram garnlaňyzy dolduryp oturdunuz, Siz tuwarlary eklap oturan öz halkyňyz dämeýsem, näme üçindir bulan hiç şaýsty şol orslar bilen baş tutanlykdy. Iň bolmany bizim owan işinde türkmenlerimiz bilen bolýan elhençlikleri agdaýanam diýen okmy, Ina seredin öz gözümiz bilen. Ine şu talibanyň öýlan edin. Fetwasyna görä, taliplerin her bir eskeri 12-15 ýaşyna ýeten islam gyýjagallary ýa-da aýal maşgalany özüne gyrna kökbüne saýlap almagy hakdyr bardygyny açyk beýan edýärler. Siz öz şagalaryňyzda da şular ýaly akwalistliýärmi? Siz biriňizden bir prostoýda hiç düşünýärsiňiz gelenok. Näme üçin Rossiýanyň medialary şu zatlar hakda agdany oklarym? Sebäbi asyrlar boýy bular üçin beýleki milletler diňe gul hökmünde gözüňe tutulýardy. Asyrlar boýy Rossiýanyň alyp barýan siýasaty diňe agressiv hem batwalçy siýasatdy. Bular başga siýasaty ulan görmedik döwlet. Şoňa düşünün ýyleşler. Iň bolmany özüňiz synyp görňän bulan taryhyna 75 sany şu Rossiýanyň taryhda galan uly söwüşlerinden 53 sanyny Rossiýanyň özü başlandy. Iň bolmany şu ikinji beýik jahan uruşundan kim başlandyr öýdýäňiz? Elbette köpüýüňiz Hitler'in adyny tutarsyňyz, emma ýene de ýalňyşarsyňyz. 1939 ýylyň sentýabrynda Polşany SSR bilen Germaniýa bilejede alady. Edil şondan soň ikinji jahan uruşy başlady. Bu zatlarym taryhda ba. Ine de 39-njy ýylda Brestde Polşany basyp alan soň Savmestny Germany Sowetski parat geçirildi. Ine şol taryhda galan parat. Suwutnama dämeýsem. Bizim käwir jurnalistim oklarymyz meni millet paraçylyk aýplamasy bilen gorkujak bolýar. Emma Orsiýanyň Orta Aziýada hem dünýäde asyrlar boýy alyp barýan zalymçylyklary bu binamyslar göresler gelenok.
Asırlar boyu bizim milletlerimiz adam hasabına alman eşek gibi ulanıp oturan hükümete mene dost deyip biljekke. Gatawr kellem zaya olaýmasy. Haýsyňyz başga pikirde bolsaňyz onu näme üçin siziň biriňizem şo ýurda göçüp gidesiňiz gelenok. Şonu ýene bir sapar soramakçy. Ýöňde bir akyllar diýipdi, ahlak bolmadyk insanyň eline näçe diplom berseňem ol diňe ýokary bilimli haýwan bolup galar. Siz bilimli bolsaňyz, bilimsizem bolsaňyz, tarihte bolan zatlary seljürüp dogry netije çykaryp bilmeseňiz, siziň bar bilimiňiz meniň üçin bir köpük. Haýsydyr bir meseleni analiz etjek bolanyňyzda ilk bilen özüňizden prosto soraw berip şu bolup geçen wakalar ilk bilen kim üçin behwitli? Men pikirimçe orsit ýöne esasan hata üçin. Şol ýurtlaryň wekilleriniň hereketlerine serestewen hemme zatlar beterinden aýan bolup durmukany. Siziň käbiriňiz meni gunwatar ýurtdan goruny durandyrýanňyz ýöne siziň köpüňizden tapawutdykdy. Men ýaşymy hem bilim tejribemi görä. Ençeme döwletiň içinde ýaşap ýetişýänsoň ilk bilen ýurdun jemgyýetiniň ösen derejesine synedýär. Ben eser döwründe dolup şoň tejribesini ýygnap, soňra bolsa bir tarap Türkmenistanyň içinde ýaşap, hem Amerikan jemgyýetine synedip öz netijelerini çykaryp bilýän adam. Amerika hakda näme diýseler ýöne men häzir ilk bilen şu jemgyýetiň bolan ahlak derejesine synedip otur. Demokratlar şunu näçe titredip ýykaslar gelse-de, emma erkinliği amakly öwrenşen halky boyun öwdirmek bulan hiç şaýsyny başartmaýar. Şu wagt Amerikaň 330 milyon raýatlarynyň elini 500 milyondan gorak ýara ýatyr. Diýmek, her raýatyň elini pesinden 2 sany ýara bar. Innem soraw, näme sebäpli şu wagtky demokratlar şol ýaraň ýygnamagyň aladasyna jan edip ılgap berlerkä. Ýadyňyza düşýärmi? Niýazowam bir döwür şondan başlady. Halkyň eliniň ýaralary ilk ýygnap, emma Amerika gedek gelenine bärdäki çağalar şeýdip erkinip seýençeler. Bu ýurdu ýykajak güýç entäkli döremes. Bir döwür günürte Afrikada ýerleşýän Stellenbosch Üniversitetiniň öňünde ady dünýä ýaýran bir ýazgy goýulypdy. Şol ýazgy düşünnem durşataýdym. Şo ýazgyň mazmuny şeý diýär. Eslerine kurully boy milleti ýok etmek üçin atomny bombalaryň ýa orta aralyk raketalaryň geregi ýok. Milleti ýok etmek üçin bary ýogy diňe bilimiň hilini peseltmek. Hem okuwçylary egzaminlerde allamaga şert döretmek gerek. Şeýle lukbarlaryň ellerine adamlar diňe öler. Şeýle inženýerlaryň eline binalar diňe weýran bolar. Şeýle ekonomistlaryň hem bugalterlaryň eline pullar diňe ýitirim bolar. Şeýle aklawjylaryň hem kadylaryň elbilen adalet diňe ýok ediler. Şeýle kanun çykarjylaryň eline bolsa döwlet diňe çöker. Bilimin çökme bolsa milletiň dargamygydyr. Şu ýazgydam her bir türkmeniň beýnisine amakly siňip galmasa biziň gelejegimizden bolmaz ýurdumyzdan. Aman sag bolun türkmeniň halat çağlary.